teberrükan onun meştene derecesinden de aytsa inşallah Allah Taala'nın rahmeti meclisimize iner Peygambercanın teberrük bereketten dolu olan nurlu hürründen hizmetine de yetirir. Elem neşrah leke sadrak. Oğlun vaktinde 3-4 yaşında Allah Taala feriştani veriye, qorsog'un yarıp, qalbını çıkarıp, teberrük suw bilen yuvup, yine jaylap cerrahiyet diýerler. Sahabalar aýtýar, mübarek qorsog'unyň tikirligini gözümüz bilen görördük diýär. Ine Peygamberimizden bir derecesinden. İkincisi, "Wa rafa'na leke zikrak." Allah Taala näme diýär? Ey Resulullah diýär. Sen adyň men galdyrdım diýär. Şu musulmanlar her haçan Hudaý Taala'nın agdasa seni de agdarýaly derin diýär. Ettehiyyat okuydun. Ahirine näme diýdin? Eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Azan çekýär. Allahu ekber, Allahu ekber diýip. Eşhedü en la ilahe illallah hanam. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah diýär. Her yerde men özüm agdalsam, ey Resulullah seni agdadaryn diýipdir. Bir de Peygamberimiň derejesinde. Yasin'in evveline vel Kur'anil Hakim inneke leminel murselin. Allah Teala näme diýär? Ey Resulullah, Kur'an-ı Kerim'in azamaty bilen men qasam içýän sen bir hak peygamberdirsiň diýär. Peygamberimiň derejesini görüň. Ebu Leheb diýen zanlar Peygamberimde feýye tebbellike dargadyn diýip. Allah Teala näme diýär? Ey Resulullah sen otur şoň jogabyny men bereýin diýär. Tebbet yeda Abi Leheb ve tebb. Ebu Leheb min dostuma diýýär, Ebu Leheb'in öýüdi dargamış diýip Allah Taala jogabyny berýär. Ey bir derece näme? Ebu Leheb Peygamberimize diýär, Hudaý Taala näme diýär? Ey Resulullah sen dur şoň jogabyny men bereýin diýär. Tebbet yeda Abi Leheb ve tebb. Min dostuma diýär, öýüdiň dargamış diýip aýtýar. Metni Kur'an-ı Kerim. Yine bir yerde sahabalaryň suazy bolupdyr. Bir jagap suw almışdyk. Ya Resulullah bin 1500 nefer malımız susuz, özümüz susuz, dehre suwumuz ýok diýär. Gabyňyzy getirin diýär. Gaby getirýärler, Peygamberjan mübarek elini içinde goýýar. Gabyň içinde çeşmeden suw çykýan ýanyk mübarek barmagyndan suw çykmadyr diýär. Sahabalar aýtýar, içdikdim, ganyqdym, doýdukdym, malymyzy berdik, dehret kıllyk, ýene şoň içinde suw bady diýär. Ýene Peygamberjanyň bereketinden Tebuk diýen bir çöle bartdyrlar bir wagt. Bir kuyudan suw çekmeli bolupdyr. Kuyuda suw ýok. Ey bir qalamjyk bilen, kaşykjyk bilen suw alsaňa suwa, azajyk suwa. Kuyuda suw ýok. Peygamberjan aýdypdyr, azajyk suw çekin ýokary diýipdir. Azajykdan çekip ahir bir legeniň düýpçadyna bir gapçadyň düýbüne bir üýşüpdir suw. Peygamberjan mübarek elini ýuwup, ýüzüni ýuwup, agdan çaýkap, şo suw ýan kuýa goýupdyr. Kuýa içinden çok akana suw çykypdyr. Peygamberjan aýtdyr, ey Maaz diýipdir. Mene dünýeden geçerin diýipdir. Sen ýaşasaň görersiň, şu çöl, şu kuýyň bereketine bustandan dolu bolar diýipdir. Şo kuý häzir uny çylýdy çokdy diýe. Bardan görägem, Tebuk diýen ýerde. Meraç ýejesinde, eşten gurrungy bolsa teberrükan oturuň Peygamberjanyň hormatyna. Meraç ýejesinde, ey Hudaýy bir derece näme? Jibril ferişte bilen 7 gat göýüňden ýokary geçýärler. Ey Jibril ferişte, tamam peygamberlere vahiy eten ferişte. Bir yerik barandan sonra näme diýär? Ey Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, menden meylek men çykmana ejazam ýok, sen ýeke gitmeli. Ey tamam peygamberlere vahiy etiren Jibril'in aýtýan kefini öldü. Menden meylek men ejazam ýok, derejem ýok, mendan sen ýeke jödün gitmeli. Ondan ek peygamberjan seyrin ýeke jödü gitdi. Ey bir derece näme? Muhammed Allah Taala Ettehiyyatu lillahi ve salavat ve tayyibat diye Peygambercan Allah Teala näme diýär? Esselamu aleyke eyyuhan nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuhu. Min salamım, min rahmetim, bereketim has sen öýüdiňe bolsun diýär. Aleyke. Ey Resulullah sana bolsun diýär. Peygamberimiň sünnen çogup alem salihiň sünnä dogy çok gaýtýar. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Näme bereket gede Peygamberimiň sünnen çok gaýtmandyr. Ettehiyyatı da okuyar. Evvel Allah Teala Esselamu aleyke sana diye. Peygamberimiz üstünden şaşırıp, üstünden ağdırıp Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Hudaýa bize bolsun tamam salih bendelerine bolsun diýär. Bir derece näme? Ve lesawfa yu'tika rabbuka fatarda. Peygamberjan bir gün dua edipdir. Hudaýa İbrahim Halilullah dua etip geçti. İsa da öz ummatyna dua etdi. Minni ummatym dileýänipdir. İkisinden yaşak mağdurdur. Allah Teala näme diýipdir? Ey metni Kur'an-ı Kerim.
وَلَسَوْفَ يُعْتِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى. Men sana kıyamet gün bir derece vereyim. Sen ummatın elinden tutuver. Hudaya men inni razı oldum, menki inni boldu diyen sen sana men ruhsat bereyim, şu dereceni bereyim. Şeyli peygamberimize Hudaý Taala şu dereceni berdi. Aya peygambercan birce ummatı otda galmana razı bolar mı aydın? Bolar mı razı? Bolmaz. Men Hudaý Taala aydypdyr. Sene men razı edeyin dipdir. Ine bir de peygambercanın derecesinden. Yine bir kidana galy onu tamam eder inşallah. Bir gün peygambercan sahabaların arasına gülüp gelýärmişdi. Mılgyp, yüzü açılıp keyif edip. Sahabalar aydypdyrlar: "Ya Resulallah, ey nagat hoş sen bu nipdirler." "Näme ya Resulallah?" dipdirler. "Waq peygambercan näme dipdir? Ey sahabalarım dipdir. Maňa bir ferişte geldi, Cibril ferişte. Ve aytdy: "Ey Muhammedur Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Hudaý Taala haber verdi sana. Her kim sen ummatından sen Resulullah'a bir dana salavat aytsa, men Hudaý wede berýän şol adama 10 salavat aýdaýyn" diýip aýtýardypdyr. Ey Hudaý bir derece näme? Tekrar edeyin. Hudaý Taala aýtýar: "Ey Resulullah, her kim seni Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem bir dana salavat aytsa, Allahümme salli ala Muhammed diýse, men Hudaý şol adama 10 salavat aýdaýyn" diýipdir. Yani men Hudaý Taala şol adama 10 näme rahmetimi bereýin diýdi. Razı bolmaýanmy diýipdir. Hudaýa razı boldum diýipdir peygamberimiz. Ine bir de peygamberjanyň gurrun. Ahirkisi: ey ummeti İslami, ey mümin, ey jawan dostlar, ey ýaşly ýaşlylar. Peygamberjan bir zat aýdypdyr. Ey musulmanlar diýipdir. Siz hawasyňyzy jemedin. Hudaý Taaladan dilen maňa wesileni bersin diýipdir. Sahabalar aýdypdyrlar: "Ya Resulallah, wesile diýeniň näme sen diýipdirler?" Peygamberimiz näme diýipdir? Cennetin içinde beşte bir derece var. Hudaý Taala birce adama şonu berjek diýip goýdy diýipdir. O derecede şeriklik yok. Bir jaýda bir derece, bir makam şonu birce adama berjek diýdi. Kime berjegini aýdanak diýipdir. Men umid ediýän cennette Allah Taala şonu maňa berer diýipdir. Ýöne siz dua edin, şu wesilen Hudaý Taala maňa bersin diýipdir. Eger siz dikkat edin, eger siz musulmanlarda dua etseňiz, Hudaýa şu wesileni peygamberimize ber diýseňiz, men boýnalýan kıyamatda sizin eliňizden tutaýyn diýipdir. Sahih hadis bide. Ey dostlar, şijirek dereceli, şijirek bereket, şijirek nur, şijirek Allah Taala şoň ryzaýatyny gözläp durun, sen peýgamberiň. Näforum sen peygamberjana mehabbetin? Irtibatyň nähilli? Dinini ihlas etşiň nähilli? Garabagrylygyň nähilli? Allah Taala şoňa indiren Qur'an-ı Kerimi bardy nähilli? We başga peygamberjanyň ak ýol sünnetleri bardy nähilli? Jannos, şijirek aziz peygamber. Nämedir eşitdiňiz? Yüzden müňden mirde aýdylana qadir. Şijirek peygamberjanyň Hudaý etmesin adam daşa düşse, ne ýol bilen cennete barmaly? Ne ýol bilen behişte barmaly? Biz şijirek aziz, aleme rahmet, serdar alem bolan Muhammedur Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem lep azanlarda, namazlarda adım tutup beren peygamberimiz, bizim peygamberimiz bolýan bolsa, ýaxşyca mehabbette sünnetine getiren dinine qaýym durun. Dünýäňiz awat bolar, ahiretiniz awat bolar. Allah Taala hemmeňize dünýä ahir saadet, gönünmege ýüzi aklyk, izzetten, nuri imandan ayırmasın inşallah.